blogçu we aktivisti Juma Safar Täderwaýew Türkiýeden Özbegistana ýerlili. Dünýä üçin maglum bolmagyna görä, Istanbulda aktivisti Juma Safar geçen hepde Özbegistana zor bilen deportasiýa edildi diýip Moskwadaky Memorial Merkezi we adam hukuklaryny goýan türkmen Helsinki gazetasy habar berýär. Türkmen Helsin kaznasında bu havari aklovçi Avdul Halim yılmaz yetiriptir. Karagalpagistanlı doğulan etniki Türkmen Dadavayev sonki 2 yılla Türkmen ve Karagalpag vekillerinin demokratik hareketlerine iyisyen katnaştı deyip havarda ediliyar. Aydil Manora Özbekistan onu terrorçılıkta iplap bir neçil odol Interpol'un üstü bilen gözlönyen adamların sahnavunu koşuptur. İstanbul polisiyasi 2020 ci ýylyň oktýabr aýyny türkmen aktivistleriniň ýygnanşygynyň öňünäliş çäreleriniň geçirenini Dädebaýew hem tutsak etdi. Emma ol 6 aýdan soň kariýetin karary bilen departamentiň merkezinden boşadyldy. Dädebaýewiň Istanbulda aktanyşlary onuň 11-nji ýanwarda ara çykmagyny kesenligini habar berdiler. Aklocho Audal Kalim ýylmanyň maglumatlaryna görä 16-nji ýanuwarda ýitiren bolan aktivist Türkiýeden özgostany deportasiýa edildi.